Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu gyzga çykyşymda bütün Türkmen halkyna ýülenip gelýär. Birinji bilen, ertir nesip bolsa sagat 10-na bizde öz gahrmanlarymyzy gollawyş akçysy başlaýar. Şol akçyda bizim hemmämiz sagat 10-na Türkmenistanyň merkezi bolan Aşgabat şäherine Jitikow köçetiniň MHM gullugynyň öňüne baryp Aşyrov Didary we Döwran Kılıçowy azatlyga goý bermegini talap etmeli. Egerde 16.00 şol adamlar azatlyga goý berilmese, onda Türkmenistanyň prezidenti bir kanun hereketleri bilen öz atstavkasyna gitmeli bolmaly. Ondan soň biz hemmämiz üýüşüp köşkün öňüne baryp prezidentiň atstavkasyny talap etmeli. Bu wakalary biz bütün dünýäde jar edip mass mediýanyň üstü bilen sizi gollamak üçin hemmeler ýetirer. Mümkinçilik boldugy liderler barar içine, bizem barar. Edil mümkinçilik döredildigi biz içine baryp size kömek edip şol bir kanun prezidentini tutsak edip jenaýaty çeker ederiz. Ine şonuň üçin sizi ertir hemmämizi sagat 10-na Aşgabat şäheriniň Jitnikowyndaky ýerleşýän MHM gullugynyň jaýynyň garşysyna sizi çagyrýar. Velayetlerdaky adamlarym ertir sagat 10-na öz velayetleriň MHM gullugynyň gapdalyna üýüşüp şolardan talap etmeli. Olar biz günäkär däl, biz bilemdok diýdigine seretmeýär. 16.00 şol adamlar boşot diýip habar gelmese, YouTube'lardan alan informasiýaňyz bolmasa, onu hemme mümkinçiliklerinizi ulanyp Türkmenistanyň merkezine baryp köşke ahal velayetyň adamlaryna kömek etmeliler. Uly bir biz näzatçylygymyzy görkezip Türkmenistanyň prezidentini 70-nji maddaň esasyna, konstitusiýanyň esasyna biz şonu atstavka çagyrmaly. Ine şundan soň, şöyle baran soň baryp bilseňiz polisiýa işgärleri, MHM işgärleri, harby gulluklar size goşulyp bir günde Türkmenistan azatlyga çykyp gidýär. Ol bir diýmäne aňsat, görmäne aňsat, etmäne de aňsat ýöne bizim gorkymyz bolan soň şoňa biz hiç şol aýgytly ädimizi ähtlep bilendik. Hormatly vatandaşlar, men size mysal getireyim. Şu bir günlükde Mardak ýerleşýän universitetiň elektrik ýanky okuw jaýyna 5 tan studentleri diňe YouTube görenleri üçin eline naruşyk tutup MHM işgärleri bir kanun ýagdaýda gitdiler. Men size soraw berýär. YouTube kanalyny görmek jenaýat işmi? Nämen esasyna MHM işgärleri gelip şol adama naruşyk giydirýär? Men size aýdaýyn nämen esasyna. Türkmenistanyň prezidenti gizlenip tualetden çykman, şoň içinde gyýgyryp ýatyr, urun, öldürün, ýok edin şunuň hemmesini. Men bizar ýollar aşakka, men gorkýan hemmelerden basın, öldürün. Kim şolar atsa jaý berjek, maşin berjek, terrorist, faşist adamyň görkezmesi bilen edilýär. MHM gullugyna işleýän adamlar size soraw berýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna hiçbir ýazylygymy YouTube görmek gadagan we şonu görenler jenaýaty çagyrmaly. Bütün dünýäde olaýan ne kanun ne görkezme bar. Bütün dünýäde şoňa idiot prezident ýok. Bizde bar. Şoň üçin şoň idiot görkezmeler amma. Indi biz şoňa hormatly adamlar stop diýmeli. Men hemme studentleriň hostalaryny ýülenýän. Türkmenistanyň içinde ve daşynda. İçinde okuyan studentlerin okuw hili gatypes. Olar diňe para verip okumaly bolýar. Okuw gutaran soň olar tejribesi akly taýdan has ösmedik bolan soň, ýani bilim taýdan, akly taýdan ösen bilim taýdan ösmedik bolan soň, bilimlerini alyp bilmän soň bir ýeterlikli spesialist bolup bilen oklar. Onu okudyan muallimler öz tercihbetini ýokarlandyrmak meselesini çözülmän soň olar bu bilim berip bilen oklar.
Ine şu betbaqçılığı ayırmak için, reformalar Türkmenistan'a geçirmek için, Türkmenistan'a adalatlığı öňe koyup, halkın hemme kanunlarını berca etmek için, men sizi ertir onu jytgyň öňüne çagyrýar. Bizim halkymyz bilen goşulşyp, öz çağrılarymyzyň, öz haklarymyzy almana we bizim gahrmanlarymyzy golumana çagyrýar. Indi daşa ýurtda okuyan studentlaryň enatalary, sizin çağrılarynız daşa ýurtda küsün nähil ýaşajagyny bilen oklar. Maňa ýazýarlar, maňa jaň edýärler. Murad aga, biz 40 rubl bilen ýaşamaly, biz ýaşap bilemzok. Bize hiç saat yanvardan beri geçen ok. Ne etmeli? Bize bir maslahat ber deyip aýdýarlar. Men şolara barıp işlen diýsem, bular giýjelerine okuýarlar, gündizlerine ýa-ni okuýarlar, giýjelerine işleýärler. Gündüz işläp giýjelerine okumaly bolýarlar. Indi şu sebäpli bularyň güýçleri peselýärde, stroýkalarda ýa başga ýerlerde, şo ýerde hiç tat bolmajak däl ýerde bular ýykylyp ýa ölýärler ýa weýran bolýarlar ýa-da ulu betbaqçylyga sebäp bolýarlar. Ine bul bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň görkezmeleriniň esasynda, konvertasiýanyň bolmalygynyň esasynda şu betbaqçylar bolýar. Mundan daşary şolar bir zat bolup Hudaý saklasyn, şolar öläýse Türkmenistana jesedine getip bolýar. O nämen alamaty? Ol Türkmenistanyň prezidenti Türkmen grajdanlary Türkmenistanyň konstitusiýasyny düýünden syýlamady. Hata etmedi. Bazarynky eden makinasiýasy, kezzaplyk işi, ýa-ni falsifikasiýa bilen özüni halk deňeşde saýlanny eýýän görkezýär. Bizim öňümizde durmuş ýok. Bizim öňümizde geljegi ýok. Biz okudaly, çağalary ýetişdireli, olum bulmak diýip otyrlar. Olum doglan çağalary bizim akdyklarymyz olum bulmak diýip otyrlar. Bizde ýol ýok. Şonuň üçin şu aýryklary mesele goşulmaly. Başga da Mar vilayatynda ölen sallatlaryň hostarlaryny ýylanýan. Uraganyň 2019-njy ýylda uraganyň weýran bolup ölen adamlaryň hostarlaryny ýylanýan. Men Türkiýedaky 56 adamyň ölen oglanlaryň, gyýlaryň hostarlaryny ýylanýan. Siz adalatlyk gözläp hemme zat etip gördüňiz. Siz adalatlyk tapmadyňyz. Siz adalatlyk tapmarsyňyz. Türkmenistanyň ýerine ýetirji höküminiň ýolbaşçysy hiç wagt size adalatlygy bermez. Adalatlyk etmez. Sizin adalatlygyňyzy ogurlardyr. Sizin konstitusiýon haklaryňyzy diňe ogurlar. Ine wagty geldi. Siz ertel çykyp öz adalatlygyňyzy we öz adalatlygyňyzy we öz bozulan haklaryňyzy talap edilýär. Şonuň üçin goşunyň. Inni biz şu meselede bar problemaly adamlary jemläp, bar gahrman adamlaryny jemläp, bar öz wyjdany bar, watançy adamlar jemläp öňe çykmaly. Goý hemmeler çykmasyn, ýöne çykanlar çykdyn. Mertligini öküsün. İkinci gün şular goşulurlar. Indi çykýan adamlar öňe çykanyna, beýleki çykmaýan adamlar şonuň nanyny, suwuny, naharyny, näme kemçiligi bolsa eltip durmaly, kömek edip durmaly. Adamlar iýide gaýtmaly. Biz bir çykdykmy, biz durmaly da kansa. Biz iýide bir adym etmeliler. Biz talap etmeli. Şol ikisany gahrmany goýbermeli. Şonu biz adalatly çözdürsek, onu gelecekte bizim hemme işlerimizi adalatly çözdürüp biljegimiziň misaly bolup durur. Ve sultanaty bolup durur. Şonuň üçin watandaşlar azyr birleşin. Azyr bolun. Biz daşynak türkmenler aeroportdy durup da kansa içine girmeli mümkinçiligini döredip girjek boluruz. Biz size ýeki özüňizi goýmarys. Biz mass media bütün dünya ýaýradyp Türkmenistanyň bolup geçen datlary aýdar. Näme görseňiz, näme eşitseňiz, özüňiz video, surat alyp bize iýerin. Biz şonu durman ýaýradyp durus, giýje güni hemme ýere.
hemme jurnalistleri, hemme mass medyanı, hemme döwletlerin ýolbaşçylaryna görkezip dururuz. Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti öz halkyny faşist bolup genosid edýänini. Şu gerek biz görkezmesek şu zatları, indiki edek mümkinçilik bizde pes bol. Sebäbi faşist gün-günden juridik tarapdan kanunlary ve wezipleri ve bizim şah kuruluş, yani döwletiň guruluşyny eline akyp otyr. Ol paçalygy var ya. Soň bir galmana da hakymyz bolmaz. Paçalygy bolan soň, paçanyň konstitusiýasyny paçalygyna görä çalşan soň bizim turmana hakymyz bolmaz. Turun ýagdaýyna bizi atmana hak bolar. Ine sizin aýgytlaryňyz, ine bizim aýgytlaryňyz. Her kim özüni türkmen diýen bolsa, hemme öz ýanky erwet zatlaryny, düşmanlaryny, öz karşı düşmanlaryny unutup ýadyna çykaryp, diňe bir adamy, bir düşmany, faşisti, türkmen halkyny genosid edýän düşmany öňüne goýup öňe çykmaly. Biz aramyzda her hili bolan zatlary ýadymyzdan çykyp agdyr bolup öňe çykmaly. Başga laç ýok. İçinde daşynda özüne türkmen diýen bolsa, türkmeniň aýgytly ädimi geldi. Bütün Türkmenistanyň ata-baba taryhyna şul erteki gün Türkmenistanyň taryhyna aýgytly ädim unudyk diýer. Bütün ata-babalarymyň ruhlary bize seredip dur. Ine şu gerek biz galbilmesek, şu gerek biz haramlarda diýilmesek, onu bizim kuhnada gizlenip diýänimiz, biz öz halkymyz içine ýöne diýänimiz bir köp. Şonu düşünmeli. Biz özümüzi anlamaly. Her kim özüne sorag bermeli. Men näçe şu zatlara çydak gelip ýördüm. Haçana çel çyda bir bolmajak zadyň üstüne men ülkü dotýyn. Men çağırını kıynak gibi otyň. Men eğerim daşary ýutdy. Men ayalym daşary ýutdy. Men maşgalamy bozdum şu haramlary üçin. Sebäbi maşgalam daşary ýurda işlemeni gitdi. Men bärde başgalarda bulaşdym. Ol aňyrda bulaşdy. Bizim çağlarymyz 10-15 ýyldan bäri bizim terbiýemizi alyp bizim ýüzümize gurup otyr. Sen meni bakdyňmy maňa bir zat diýýärli. Bizim maşgala gurunuşy dogry bozuldy. Türkmen halkı, Türkmen cemiyetinin içinde en esası, fundamental da maşgala. Şu bozuldu. Bizimle şu zatları duruzmalı, bizimle adalatlığı öňe sürüp, bizim döwletimizde dine adalatlığa hüküm sürdürmeli. Kadarlı vatandaşlar, men size yeni bir gerek ertir oğluna, şul iksany bizim kahramanymyz bolan Döwran we Didar oğlanlara çağırýar. Sportsmenler olanlar öz gahrymançylygyny görkezip öňe çykdylar. Olaryň en atasam gahryman. Şu ýaly ogul bakyp ýetişdirdiler. Ine söwüş bolan bolsa şular söwüşde birinji bolup öňe çykardylar. Ine şu ýaly gahrymançylyk etdiler. Ine şu ýaly gahrymançylyk eden soň biz namartlarsy. Şonu etmesek her kim özüne jogap bermeli. Men namartmy ya men türkmen? Gaýrat edin. Gollan bizim gahrymanlarymyzy. Ertir bitdi garaşýar. Jitnikovda sagat 10-na. Başga vilayatlar öz vilayat hekiminiň öňündäki emheme gullugyň öňüne baryp talap etmeli. Egerde 16.00 şerli şolar talaplary ýerine ýetirmese, Jitnikova duran adamlar bilmeli, vilayatlardan adamlar gelýär. Öňde duran polis emheme işgärlerine ýatladýar. Kanunlaryny bozmaň diýen adamlary goýuverin, şolar sizin haklaryňyzy, sizin çağlaryňyň geljegini, sizin vatandaşlaryňyzyň haklaryny almana öz janlaryny öňe goýup öňe diýerler. Harwygullygy, siz ofitser çeýestiňiz bar bolsa, ofitser bolsaňyz, günne haramlyklary serdip kösenip ýörsiňiz. Çygyň, düýeşiňizi açyp halky boran. Görkezim, häzir beýik watançylyk uruşy başlady. Ertir şol birinji günden ýanky ýörep başlaýar. Biz turmaly, utmaly. Inanın, nu adam alsa,
iyine 5.000 adam duruyor. 5.000 adam alsa iyine 20.000 adam çıkıyor. Biz bir sağda kalman 10.000 adama varız. Biz 3 sağda kalman 100.000 adama varız. Atçat ýagdaýda. Eger biz 10.000 adam çıksak Türkmenistan'ın prezidentini tap bilmez. Ananın MHM'nin ministrini tap bilmez, kaçar. Diýene biz şonu yerin aşağıdan tap getiririz. Kanun esasını. Şonun için hormatly adamlar, diňime başga ýolumuz ýok. Sag bolun.